Kim üçin ol jennet musulman dogan? Jennet üçin sadaka bermek gerek. Jennet üçin gawy ahlak gerek. Jennet üçin gaharyň ýuwutmak gerek. Jennet üçin musulman dogan gözeş etmeklik gerek. Hem Hudaý bilen dogry durmaklyk, hem Hudaýyň bendeleri bilen mala hem gawdan gawulyk bilen mala hem raftar etmeklik. Kuranda Hudaý Teala aýdypdyr: "Ellezine yunfikuna fis-sarra" Jennetiler ol bir adamlar ki hoşluklarda harç etýärler, we-darra daryň direňlikde de harç etýärler. Harç etýär diýemde türkmen dogruja gara gazan milletidir meli. O de jan dogan. Aýryň şu gara gazany. Şu gara gazany aýryň. Şu ýetimleri gözläň. Öýlenmän ýören ýigitleri gözläň. Jaý salyp bilmän ýörenleri gözläň. Ha. Günüň şu dogry aýlanmaýanlary gözläň. Mes aýlanyp ýören bolsa berme. Wagan muhtaçdan muhtaç bar musulman dogan. Muhtaçdan muhtaç bar. Öýlenen adamlar sen şu wagt bilýäň-de, aýal ýanyňda 3 gün bolmasyn, 4 gün bolmasyn, ýel ösýär aşak tarapdan. Sen şu jawan oglanlar ýeke şu wagt jamada gezip ýärler. Şu fesadyň içinde her gaýsy özüne garşyn, heý telek, heý telek, gelewe, gelewe, meni gözle-de, meni gözle şu. Jawan oglan ýeke seň hemsaýaň. Şuny sen başarýaň öýlermekde, öýlendirmekligi. Kepsiz gürrüňsiz. Biz näme etýäs? Biz bihuda harç etýäs. Saýmandan çirim 15 million harç. Mowlutdan çirim 15 million harç. Jeşn tebelletden çirim 3-4 million harç. Hac sadakadan çirim 4-5 million harç. Jaý sadakadan çirim 3-4 million harç. Baba, Hudaý üçin, baba rehim diýen ýokmy zat, şefakat ýokmy? Şul oglanlar nirde öýlenmeli? Şu daryň direňini öýlen, işlesin de öýlensin de diýen. 35 müň tümen bilen güne hem marahym karger işýär. Karger diýse tapylýam, tapylanak. Näce öýlenmeli? Näce öýlenmeli? Ho, na bir hem bimarstan bir göze ne kadar harjyny tapmaýan adamlar bar. Babar et, ne kadar ha sen onuň bir şey kümüşler içinde meni sorak gaýt. Bu şu garypdan garyp ýatan adamlar bar. Feleç bolupdyr, sikte edipdir, bir gapdal ysmannu. Kimi gözlemeli? Haýsy birini gözlejek? Her kim özüniňkini gözlemeli. Şeýger biz şerigata ters şey edilýän harçlar bar-a, dogry ýerik bolsa, babar et garyp galjak. Emma şeýtan, şeýtan ara çügüli, bihut zatlar harç etdirýär.